Esselamu Aleyküm. Ne dinleyenler, ne dinleyenler, vatandaşlar. Dinleyen bugün Recep ayının 29'u 1445. Ertekem Allah nasip etse Şaban ayının biri. O şeyle tanısak. Mart ayının 11'i günü hem nasip olsa orada başlaya Allah nasip edenin şansını yanında hak tutmalı. Ve üstüne mani çıkarıyor, düşünce çıkarıyor, nece çıkarıyor, kozatılması ondan. Din Kaf suresinin 50. suresini okuyup geldik. Kur'an-ı Kerim'in bugün hem nasip olsa 5 suresini okuyas, izleyicine Zariyat, Tur, Necm, Kamar ve Rahman surelerini ve gelin Zariyat suresinden başlayalım nasip edenin. Zariyat suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 60 ayetten ibarettir. Sürenin adı yerler diyen manini anlatan Zariyat sözünden alınandır. O söz sürenin ilkinci ayetinde ağzırlar. Bu sürede alem jahanna bolup geçen käbir älip tebii hadisalar, olara jogapkar perişteler barada hemde ins jynsyn Allah ibadet etmek için yaradılandıkları barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ol tozadyp guma garp barýan yerlere, ýagyş yüklenen bulutlara, aňsat akýan ýagyş damjalaryny, buyruklary, rızkallary ýagyşlary paýlayan periştelere kasam bolsun. Size wada berilen direliş elbette dogrudur. Taqiq, din, ceza günü hükmen amala aşır. Yıldızların oklarına eye asmana kasam bolsun. Taqiq, siz kapma karşı sözler aýdýarsınız. Ondan Kur'an'ın dine akılını yitiren yüz öwrer. Ol yalançılara helakçilik bolsun. Olar nadanlyk içinde bolan gapyllardyr. Olar ýaňsylap, ol din, hasap günü haçan bolar diýip soraýarlar. Yani kıyamet günü, diriliş günü. Ol gün kıyamatda olar oduň üstüne sinag edilerler, gaýnarlar. Olara eden fitneleriňiziň netijesini dadyň. Bu sizin gelmegine howlugan zadyňyz diýler. Taqiq, takwalar cennetlerde ve çeşmelerin kenarındadırlar. Olar özlerinin perverdigarının beren sylaglaryny ararlar. Çünkü olar ön dünyada ýaxşy işleri edendirler. Olar gijesine az uklaýardylar. Olar seher wagtlary Allah'ın günahlarının geçilmegini dileýärdiler. Olaryň mal mülklerini, dilekçilerin, mätäçlerin hem de emlakten mahrum bolanların hakları vardır. Anık inanmak isleyenlere yeryüzünde bir näçe alamatlar vardır. Görmeýärsiniz mi? Sizin hut özüňizde hem şonun ýaly alamatlar vardır. Asmanda hem sizin rızkalyňyz ve size wada berilen zat vardır. Asmanyň we ýeriň perwerdigaryna kasam bolsun. Taqiq, bu wada berilen zat sizin gepleýişiňiziň hakykat boluşy ýaly hakykatdyr. Saňa İbrahim aleyhisselamı hormatly mehmanlarynyň perişteleriň habary geldimi? Olar onun İbrahim aleyhisselamyň ýanyna gelende salam diýipdiler. Ol hem size de salam diýipdi. Emma içinden bular meniň tanımayan adamlarym eýgelik bolsunma diýipdi. Ol olara tagam getirmek için gizlinlikle maşgalasynyň ýanyna gidip semiz göläniň etinden tagam getirdi. Olaryň öňlerine goýup tagam iýmezmeseniz diýdi. Şol wagt onuň içinde olardan bir korku düşdi. Olar korkma diýdiler we oňa ululanda alim bolup ýetişjek bir perzendiniň boljagyny buşladylar. Onuň öýüň beýleki burçunda oturan aýaly muny eşidip geldi, ellerini yüzüne vurup gaty ses bilen "Men bir öňelgesiz kempir ahyr" diýdi. Olar "Seniň perwerdigaryň şeýle diýdi, emretdi. Taqiq ol hikmet eýesidir.
ähli zady bilýändir diýdiler. İbrahim aleyhisselam sizin wezipeňiz näme ey ilçiler diýdi. Olar biz günäkär bir kowmyň üstlerine palçykdan bişirilip ketden aşanlar üçin Perwerdigaryň tarapyndan möhürlenen daşlary iňdirmek, zıňmak üçin iýerildik diýdiler. Biz ol ýerde bolan möminleri şäherden çykardyk. Emma ol ýerde bize tabyn bolan bir öýden başgalardan başga musulmanlardan hiç kim görmedik. Cebir cepaly azapdan gorkanlar üçin ol ýerde bir alamat goýduk. Musanyň aleyhissalamyň kyssasynyň içinde hem ibret bardyr. Biz onu äşkär mucize bilen Firawunyň ýanyna iýerdik. Ol Firawun ähli güýji we goşuny bilen yüz öwrüp ol Musa aleyhissalama bir jadygoý ýa-da bir däli diýdi. Biz onu hem de onun goşunlaryny tutup deňiziň düýbüne gark etdik. Ol gark bolýarka puşman edip özüni ýazgarýardy. Gel, gel. Bismillah. At kowmuna hem ähli zady goparyp köklerini guradýan bir ýere ýeberdik. Allah başlam. Üstüne geliyor. Bismillah. Zariyat suresinin 51. surenin Kur'an-ı Kerim 51. suresi Zariyat suresi 45. ayetine geldik. At kowmuna hem ähli zady goparyp köklerini guradýan bir ýel iýerdik. Ol ýel öňünden çykan ähli zady dessine kul ýaly edip tozadyp goýberýärdi. Semud aleyhissalamyň kowmuna hem alynjak ibret bardy. Olara hem belli bir wagtda çenli dünýäden peýdalanan diýilipdi. Olar özleriniň Perwerdigarynyň emrine garşy çykan soňlar olary ýyldyrym urdy. Olar dron ýerlerini seredip aňalyk galdylar. Ne galmaga güýçler ýetdi, ne de olara kömek edildi. Biz öň Nuh aleyhissalamyň kowmuny hemşeýle helak etdik. Sebäbi olar pasyk kowmdular. Biz asmany mäkem görnüşde bina etdik. Onu giňelden hem bizdiriz. Yer yüzüni hem biz düşedik. Seredin, biz nähil ajaýyp edip düşeýäris. Siz pikirlenip ibret alarsyňyz diýip ähli zady jüwül etip yaratdyk. Biz ey Muhammed aleyhissalatu vesselam olara Allah'ın goragyna tarap gaçyň. Taky meniň onuň tarapyndan size iyi verilen äşkär duýduruji peýgamberdir. Allah'ın ýany bilen başga hudaý tutunmaň. Taky ben onuň tarapyndan size iyi verilen äşkär duýduruji peýgamberdir diýip aýtdy. Şeýle de mundan öňki ummatlara hem bir peýgamber gelende hökmän garşydaşlary ona jadygoý ýa-da däli diýdiler. Olar muny bir-birlerine maslahat berdilermi-ki? Yok, olar azgın kowmdular. Biz sen hem olardan yüz öwür. Sen olar hakikaty kabul etmändige üçin ýazgarylmarsyn. Emma onda da sen olara öwüt ber, takyk öwüt möminlere peýda berer. Men jynlary we insanlary dine özüme ibadet etsinler diýip yarattym. Men olardan rızkal islemeýärim. Meni naharlamaklaryny hem islemeýärim. Taky Allah ähli yaradylanlara rızkal berýän güýç gowwat, häkimiýet eýesidir. Taky bu zulüm edenlere yaranlarynyň günäh paý ýaly azapdan paý bardy. Biz olar howlukmasynlar. Öňü soňy ona yeterler. Emma wada berilen ol günleri gelende başına gelecekler zararlı ol kapırların vay halin. Sadakallahul azim de Kur'an-ı Kerim'in 52. suresi Tur suresine geçeceğiz. Tur suresi Mekke'de inen sürelerden olup 49 ayetten ibarettir. Bu süre Musa aleyhisselam'ın peygamberin Allah'ı havara doğuşan
Tur dağı bilen baglanşykly waka beýan edilýändigi üçin şeýle atlandyrlypdyr. Bu süre kapyrlaryň wahynyň öňünde nädip ejizlendiklerini beýan edýär. Sürede ahiret ýaşaýyşyna kapyrlara elheç azaplar beriljekdigi hemde musulmanlaryň jennetdeki ýaşaýyşy beýan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Tur dağını, inçe dere, setir yazılan ol kitabı Kur'an'ı, Beýt-i Magmuru, Käbe, ol ýokarsy galdyrylany asmany we gaýnaýan, tolkun urup ýatan deňize kasam bolsun. Düşündirişi Beýt-i Magmur sözüniň manysy ibadet edilýän öý diýmek bolup, onuň Käbedegi şeýle-de arşyň deňine ferişteleriň ýyzygyderli ibadet edýän bir ýeri-digi bellenilýär. Taky seniň Perwerdigäriň azaby hökmän amala aşyr. Oňa päskel bolup biljek hiç hili güýç ýokdur. Ol gün gelende asman öz boluşly çaýkanyş bilen güýçli çaýkanar. Dağlar öz boluşly ýöreýiş bilen ýörer, süýşer. Ol gün hakykaty yalan hasaplanlaryň way hallaryny. Olar çümen batgalyklarynyň içinde oýnap, urnup durarlar. Ol gün olar dowzaga tarap iteklenilip, bu siziň yalan hasaplan oduňuz. Hany aýdyň, bu hem jadymy? Ýa-da siz henizem görmeýärsiňizmi? Oňa girin, isle çıdan, isle çıdamaň, siziň üçin deňdir. Size näme iş eden bolsaňyz, onuň jazasyny çekersiňiz diýler. Takyk, takwalar cennetlerde we nygmatdadyrlar. Olar özleriniň Perwerdigärligiň beren zatlarynyň sapasyny sürerler. Özleriniň Perwerdigäri olary ýakyp barýan oduň azabyndan gorandyr, halas edendir. Olara bu dünýäde eden ýaxşy işleriniz üçin iýiň için iştihad açyk bolsun diýler. Olar hatar düzelen tahtlarda oturarlar. Biz olara iri gözli owadan hüýrleri ýany ýoldaş etip bereriz. Özleri ynanyp zürriýatları hem imanda özlerine uyanlaryň zürriýatlaryny hem olara iman getirenlere goşarys. Bir-birlerine duşurarys. Olaryň amallarynyň hiç bir zady sylagyny kemetmeriz. Her kim öz ganynyň zalyna girewdir. Olara göwün islen, dürlü görnüş mibeleri ve etli tagamları bereriz. Olar ol ýerde şerbet dolu käseleri çakıştırarlar. Onu içenler boş söz aýtmazlar we olara günäh hem bolmaz. Olaryň daşyna hyzmat etmek üçin sadapda saklanýan gizlin dürýaly ýaş hyzmatkär oglanlar aýlanarlar. Olar bir-birlerine biz öň dünýäde maşgalamyzyň arasyna geljegimiz barada alada ederdik. Allah bize merhemet etdi ve bizi gowurup barýan oduň azabyndan gorudy. Taky biz ondan bizi otdan goramagyny dile geldirdik. Taky ol Allah ýagşylyk berýändir, rehim şefaatlydyr diýerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen öýüt bilen insanlara dogry ýoly salgy ber. Sen Perwerdigäriň beren nygmaty bilen kapyrlaryň aýdyşy ýaly ne jady goýsun, ne de dälsin. Ýa-da olar sen barada ol bir şahirdir. Biz zamananyň onuň başyna getirjek bedbahtçylaryna garaşýarys diýerlermi? Sen olara garaşyň bakaly. Taky men hem siziň bilen ahyrky netijeňizde garaşýaryn diýip aýt. Muny olara akyllary emir edýärmi, aýtdyrýarmy? Ýa-da olar azgyny kowun bolandykları üçin edýärlermi? Ýa-da olar sana ony Kur'any, onuň Muhammediň öz dostlady diýerlermi? Ýok. Muňa olaryň özleri hem inanmazlar. Eger dogruçyl bolsalar, onuňky Kur'anyň hyýaly bir söz getirsinler. Olar hiç zat bolmazdan yaradyjysyz Olar hiç zat bolmazdan yaradyjysyz yaradyldylarmy? Ýa-da olaryň özleri yaradyjymy? Ýa-da asmanlary we ýeri olar yaratdymy? Ýok. Olar muňa anyk inanmazlar. Ýa-da seniň Perwerdigäriň hazynasy olaryň ýanynda-my? Ýa-da olaryň özleri ähli zady eýemi?
ýa-da olaryň asmanlardaki habarlary dinlemek üçin ýokary çykarýaly basgynçygy barmy? Eger şeýle bolsa, ol habar dinleýänleri periştelerin sözlerini dinleýändigine değişli anyk bir delil getirsin. Ýa-da gyz perzentler onuňky, Allahyňky oglanlar bolsa sizinkimi? Ýa-da sen wahyny getireniň üçin olardan hak isläniň sebäpli olar agyr bergi ýüküniň aşagyna galdylarmy? Kyn ýagdaýa düşdilermi? Ýa-da gaýba değişli habar olaryň ýanynda bolup, olar göbün isleýişleri ýaly ýazýarlarmy? Ýa-da olar tuzak kurmak isleýärlermi? Bes, tuzaga düşjekler inkar edenleriň hut özleridir. Ýa-da olaryň Allahdan başga hudaýy barmy? Allah olaryň goşýan şäriklerinden päkdir. Eger olar asmanyň bir bölegini gaçandygyny görseler, kejirlikden ýaňa bular üstü-üstüne goýulan bulut diýerler. Bes, sen olary depelenjek günlerine sur çalynmagyna gowuşýan çaglar öz erklerine goý. Ol gün olaryň hileleri olara hiç hil peýda bermez. Olara kömek hem edilmez. Taky ol zulüm edenlere mundan başga da azap bardyr. Ýöne olaryň köpsi muny bilmezler. Sen Perwerdigäriň hökmi amala aşýança sabr et. Taky sen biziň goragymyzdasyň. Namaza turan wagtyň Perwerdigärini hamdy sena bilen tesbih et. Sen giýjäniň bir bölegini we ýyldızlar batanyndan soň ony Allahyny tesbih et. Sadakallahul azim. Ve Kur'an-ı Kerim'in 53. suresi Necm suresine geçýär diýilýär. Necm suresi Mekke'de inen sürelerden bolup, ol 62 ayatdan ibaretdir. Surenin adı olan Necm, yıldız sözü ilkinci ayette agzalýar. Bu surede Kur'an'ın vahiy arkaly gelendigi, Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ı mıraca çıkmagy, onun beýik mertebelere yetendigi, Allah şärik goşmagyň erbetligi ve hakikatin üstün çykjakdygy barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Süýnen batyp barýan ýyldyza kasam bolsun. Sizin dostunuz Muhammed aleyhissalatu vesselam azaşmady ve ýolunu hem ýitirmedi. Ol hiç zady öz islegi, ihtiýary bilen aýtmaz. Ol aýdýan sözleri meger özüne aýdylan wahydyr. Ony wahyny oňa peýgambere ägit güýçli ýaradylan kämil akyl eýesi Cebrail öwretdi. Ol iň beýik göz ýetimde asmanda oňa öz asyl keşbine girip göreldi. Soň yer asmanyny golaýlaşdy ve aşak tarap Muhammed aleyhissalatu vesselam'a indi, yakınlaştı. Oňa iki ýaýaly möçberde hatda ondan hem has ýakyn boldy. Bes ol Allah kuluny Muhammed aleyhissalatu vesselam'a aýtmak isleýän zadyny wahy etdi. Muhammedin aleyhissalatu vesselam'ın kalbi hem gözlerinin gören zadyny yalan hasaplamady. Sizni onun gören zatlary barada şek getirip onun bilen çekeleşýärsiňizmi? Kasam bolsun ol Muhammed aleyhissalatu vesselam onun Cebrail'in başka bir inişini bolsa Sidratul Muntaha'nın yanında gördü. Mäwe cenneti hem onun yanındadır. Şol dem sidra ağacını bir gaflaýjy gaplap alypdy. Onun Muhammedin aleyhissalatu vesselam'ın gözü hiç tarafa sowulmady. Ol ýerdäki ajaýyplyklary görüp çäkden çykmady. Kasam bolsun ol Perwerdigäriniň iň uly alamatlarynyň käbirini gördü. Düşündirişi Sidratul Muntaha sözüniň manysy iň çetki agaç, barlyk aleminiň iň soňky nokady diýmekligi aňladýar. Ondan soň gaýyp alem başlaýar. Mäwe cenneti hem periştelerin, şehitlerin ruhlarynyň ýaşaýan ýeridir. Siz ol butlary, Lat we Uzzany gördüňizmi? Olaryň beýleki üçünjüsi bolsa Menat butuny hem. Oglanlar sizinki, gyzlar onunkimy? Onda bu haksız
paylaşık dälmi? Bular buutlar, sizin we ata-babalarynızyň dakan, tostan atlaryndan, boş saatlaryndan başga zat däldir. Allah olaryň hudaýdyklary barada hiç hil delil indermedi. Olar meger çaklama we nebisleriniň isleglerine tabin bolýarlar. Ýoksa olara özleriniň Perwerdigärinden izinden ýörer ýaly dogry ýol görkeziji peýgamber gelipdi. Onda insanyň arzu edýän zady näme? Ahiret ýaşaýşy da, dünýä ýaşaýşy da Allahynyňkydyr. Asmanlarda ençeme perişte bardyr. Olaryň şepagaty diňi Allahynyň öz islen we razy bolan bendesine ruhsat bermeginden başga hiç zady kime peýda bermez. Periştelere Allahynyň gyzlary diýip olara aýallaryň adyny dakýanlar. Olar takyk ahirete inanmaýanlardyr. Olaryň muňa degişli ilmlary, bilýän zatlary ýokdur. Olar diňe çaklama, öz pikirlerine eýerýärler. Takyk çaklama hakykatyň ýanynda hiç zat aňladýan däldir. Bes, sen biziň zikrimizden, Kur'anyň dänenlerden we dünýä ýaşaýşyndan başga zat islemeýänlerden ýüz öwür. Bu olaryň biliminiň ýetýän çägidir. Takyk seniň Perwerdigäriň kimiň öz ýolundan azandygyny, kimiň dogry ýoldadygyny gören gowy bilýändir. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allahynyňkydyr. Allah elbetlik edenlere eden işleri sebäpli ceza verir. Ýaşylyk edenlere hem iň gowy görnüşde syla verir. Olar owny uşak ýalňyşlyklary bolmasa, uly günälerden we bozuk işlerden daş durarlar. Takyk seniň Perwerdigäriň ýalkywy giňdir. Ol sizi toprakdan yaradanda da, sizin eneleriniň göwrelerinde wagtyňyzda sizin nähili boljakdygyňyzy gören gowy bilýändir. Şonuň üçin hem siz özüňizi aklaman, övünmän. Ol elbet işlerden saklanan takwalary gowy bilýändir. Sen Allah boyun bolman, yüz öwreni, emläginden sähelçe berip, soň gysgaçlyk edeni gördüňmi? Ýa-da gaýyp zatlaryň ilmi onuň ýanynda bolup, ol ony görýärmika? Düşündirişi, bu soňky 3 aýat musulmançylykdan dänip, köp hudaýlyga geçen Velid ibn Mughira atly kafir adam hakda inýär. Ýa-da oňa Musa aleyhissalamyň we sözüne we Pala İbrahim aleyhissalamyň sahypalaryna zatlar habar berilmedimi? Hiç kim başga biriniň ýüküni, günäsini ýüklenip göterip bilmez. İnsany öz zähmetinden başga zat ýokdur. Takyk ol zähmetiniň netijesi soň görner. Soň oňa tagallasynyň sylagy dogly beriler. Takyk iň soňky barıljak ýer seniň Perwerdigäriň ýanynadyr. Takyk güldürýänem, agladýanem oldur. Takyk öldürýänem, ýaşadýan hem oldur. Takyk ol ene rehmine dökülen bir nuftadan, damjadan erkek we ayal edip iki jüwit yaratdy. Takyk ölümden soň başga bir görnüşde yaratmak diňe oňa Allah degişlidir. İnsany baý edýänem, mätäşlikden halas edýänem oldur. Takyk şygyra ýyldyzynyň Perwerdigäri hem odur. Düşündirişi, şygyra ýyldyzy parlak ýyldyzlaryň biri bolup, Araplaryň Huzaga we Himyer kabilleri ol ýyldyzy Hudaý hasaplar ekenler. Sizden owul ýaşap geçen Ad kowmuny helak eden hem oldur. Ol Semudy hem helak edip izine hiç zat goýmady. Mundan Nuh aleyhissalamyň kowmuny hem helak etdi. Çünkü olar has zalim we azgyndylar. Ol ýykan ýumran edilen Lut kowmunyň şäherlerini yer bilen ýeksan etdi. Olaryň üstlerini örten betbahçylygy bilen dogry örtdi. Ey insan, sen Perwerdigäriň haýsy nygmaty barada şüphe edýärsiň? Ine bu peýgamber öňkü duýdurjylar ýaly duýdurjydyr. Ol golaylaşmaly zat, kıyamat golaylaşdy. Onuň wagtyny Allahdan başga açaçan etjek, biljek ýokdur. Indi siz bu söze Kur'ana gen galýarsyňyzmy? Gülýärsiňiz, emma aglamaýarsyňyz. Siz gapyllyk içindesiňiz. Bes
Sizi Allah secde hem ibadet edin. Sadakallahul azim. Ve Kur'an-ı Kerim'in geçes 54. suresine Kamar. Kamar suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 55 ayetten ibarettir. Kamar sözünün manisi ay demek olup, ol sürenin ilkinci ayetinde aydılyandığı için bu ad verilipdir. Bu sürede öňkü peýgamberleriň dini ýaýradyş usulları, Kur'anyň çağırşynyň ahyrky netijede Allah şärik goşýanlary ýeňjekdigi, şeýle-de aýyň iki bölünjekdigi aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Kıyamet sagydy ýakynlaşdy. Ay iki bölündi. Düşündirişi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mucizesi bilen Medine göçülmezden 5 ýyl öň Mekkäniň golaryny ay iki bölünýär, soň ýene birleşýär. Olar şärik goşanlar bir mucize görseler, yüz öwrüp bu öňden bäri dowam etip gelýän jadydyr diýerler. Olar hakykaty ýalan hasapladylar we öz arzu isleglerine uydular. Emma her bir iş ýaly peýgamberlik hem ýer ýüzünde karar tapar. Kasam bolsun olara, inkarlara päskel boljak ençeme habarlar geldi. Biz bu Kur'an maksadyny yeten hikmetdir. Emma yüz öwrene duýduruşlar hem peýda bermez. Bes sen hem olardan yüz öwür. Ol gün gelenne çağırıcı olary bilinmeýän howply bir zady mahşer meýdanynda çağırar. Olaryň gözleri korkudan, utançdan ýaňa aşak bakyp, çar tarapa ýaýran çekirtgeler ýary bölek-bölek bolup mazarlardan çykarlar. Kapyrlar çağırja tarap ılgap barışlaryny bu gaty ýowuz gün diýerler. Olardan öň Nuh kowmy hem peýgamberleri ýalan hasaplapdy. Bes olar ony ýalançy hasaplap, bu bir däli diýdiler we dinini ýaýmagyny päskel bolup ony ynjytdylar. Ol hem Perwerdigaryny çağıryp, "Ey Perwerdigarim, takyk, men ýeňildim, maňa kömek et" diýdi. Biz çabıga kimin ýagýan we suw, bulut bilen asmanyň kapylaryny açdyk. Ýerden hem çeşmeler çagdyrdyk. Bes asman we ýer suwlary ýazgyt edilen ol işiň amala aşmak üçin birleşdiler. Biz ony Nuh aleyhissalamy tahtalardan hem de çüýlenip, berçinlenip ýasalan gäme mindirdik. Peýgamberligi inkar edilen Nuh aleyhissalama syýlak edilip berilen gämi bizim gözekçilimize ýürüp gidýärdi. Hasam bolsun, biz ibret bolsun diýip ol tufan hadisasyny ýyzda goýduk. Eýsem hani öwüt ibret alýan barmy? Olar meniň azabym we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Hasam bolsun, biz ibret üçin Kur'any ýeňilleşdirdik. Eýsem hani öwüt ibret alýan barmy? Bu ýerde Kur'any okumak we ýad tutmak isleýän adam üçin onun sözlerinin, onu düşünmek isteyenler için manilarının ýeňilleşdirilendigi aýdylýar. Ad kowmy hem Hud aleyhissalamy ýalan hasapladylar. Olar meniň azabym we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Biz olaryň üstüne şol mudamalyk bedbahtly günne aýylygan ses edýän apatly bir sowuk ýeli berdik. Ol ýel insanlary kökü bilen sowgulan içi boş hurma töňgeleri ýaly ýerezin goýberýärdi. Olar meniň azabym we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Kasam bolsun, biz ibret üçin Kur'any ýeňilleşdirdik. Eýsem hani öwüt ibret alýan barmy? Semut kowmy hem duýdurujy peýgamberleri ýalan hasaplap, bizi özümizden bolan bir adama uýalymy? Takyk beýle etsek biz azarys we tentek bolarys. Bu kitap bizim aramızdan ona berildimi, ona tapdymy? Ýok, ol gadyr bilmez bir ýalançydyr diýdiler. Biz salyha kıyamatda kimin gadyr bilmez ýalançydygyny görerler. Takyk biz olary fitne syna bolmak üçin bir iner düýe ýerdik. Sen olary syna we eziyetlerine sabr etdiýdik. Sen olara suwun öz aralaryndan nobatlydygyny,
her kimin öz nowatyna gelip suw bir gün olarlanyp, bir gün bolsa diýe suw içmeligini habar berdi. Olar kowmyň iň azyny bolan dostlaryny çağırdylar. Ol hem muňa basyrgaýlanyp, pyçagyny çykaryp düýýäniň damagyny çaldy. Olar meniň azabym we duýduruşlarymyň nähilligini gördüler. Biz olara aýlygans bir ses berdik. Ses olar olar agyldaky mallaryň çeýnäp taşlan, uğran ot çöpi ýaly boldular. Kasam bolsun, biz burat üçin Kur'any yeňilleşdirdik. Eýsem, hani öwüt ibret alýan barmy? Lut kowmy hem duýduruşlary ýalan hasapladylar. Biz hem Lut'un maşgalasyndan aleyhisselamın galan hemmesinin üstüne daş ýagdyran bir tüweli ýiberdik. Olaryň Lut'un aleyhisselamın maşgalasyny bolsa özümizden bir nigmat, rahmet hökmünde seher wagty halas etdik. Ine biz şükür edenleri şey dip syýlaglaýarys. Hasam bolsun Lut olara aleyhisselam bizim tutjak adamymyzy duýdurupdy. Emma olar bu duýduruşlary pisinde almadylar. Olar Lut'un aleyhisselamın mihmalaryna bozoklyk etmek istediler. Biz hem olaryň gözlerini dolup kör etdik. Olara meniň azabymyň we duýduruşlarymyň nähildigini dadyň diýdik. Kasam bolsun bir gün seher bilen olaryň üstüne çöküji bir azap geldi. Olara meniň azabymyň we duýduruşlarymyň nähildigini dadyň diýdik. Kasam bolsun biz burat üçin Kur'any yeňilleşdirdik. Eýsem, hani öwüt ibret alýan barmy? Kasam bolsun Firawunyň maşgalasyna hem duýdurjylar, peýgamberler geldi. Emma olar biziň ayatlarymyzyň, mucizelerimiziň hemmesini ýalan hasapladylar. Biz hem olara güç kuwwatymyza munasip bolan ceza berdik. Ey Mekkeliler, hani aýdyň, siziň kapyrlygyňyz olardan has haýyrlymy, güýçlimi ýa-da ilahy kitaplarda siziň ahiretde halas boljakdygyňyz barada el degirmesizlik hatyňyz barmy? Ýa-da olar özlerine biz Allahdan kömek görjek bir jemaat, millet diýerlermi? Şuny anyk bilsinler. Tiz wagtda olaryň jemaaty, güýçleri derbi dagyn ediler we olar izlerini öwürlüp gaçarlar. Dogrusy, olara wada berilen kıyamet sagydy beýan edip bolmajak derejede aýylganç we ilhinç sagatdyr. Taky günäkärler azgynçylygyň we oduň azabynyň içindedirler. Otda, dowzakda yüzüň süýreniljek günleri olara dowzakyň azabynyň nähili bolup deýändigini dadyň diýdiler. Taky biz ähli zady bir ölçege görä yaratdyk. Biziň emrimiz göz gyrpmasy salynmaýar diňe bir gezek bol diýmekden ibaretdir. Kasam bolsun biz siziň ýaly ençeleri helak etdik. Eýsem, hani öwüt ibret alýan barmy? Olaryň eden ähli zatlary amal defterlerde ýazylandyr. Kiçi uly hemmesi setir ýazylandyr. Taky takwalar cennetlerde we derýalaryň kenaryndadyr. Olar güýçli hökümdaryň ýanynaky hak mejlisindedirler. Sadakallahul azim. Kamar suresi Allah bize Kur'an-ı Kerim'den ibret almamızı, öğüt nasihat almamızı müyesser eylesin. Ve 55. Rahman suresine geçelim. Rahman suresi Mekke'de inen sürelerden bol. Ol 78 ayetten ibarettir. Sürenin ilkinci ayetinde Allah'ın Rahman adının geçýändigi ve sürenin içinde Allah'ın mehribanlygy barada görün göz bolýandygy üçin süre bu ad berilipdir. Sürede Allah'ın mümin bendelerini bu dünýäde aýratyn hem cennette taýýarlanan nigmatlara çağırışı beýan edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Rahman bolan Allah insana Kur'any öwretdi. Ol öz gudraty bilen insany yaratdy. Oňa düşünjelerini beýan etmegi öwretdi. Gün we ay keskitlenen belli bir hasap bilen hereket edýärler. Ösümlikler, yıldızlar ve bağ bahçeler Allah'a secde edýärler. Ol Allah asmany galdyrdy ve ölçegi terezini koydu. Ölçegide terezide
Hetten aşmaň, dürüst bolun. Ölçegi terezini adalatly çekin ve terezide ölçegide kem çekmeň. Allah yeri yaradylan canly zatlar üçin taýýar etip goýdy. Ol ýerde miweler we pyntyk açan hurma agaçlary, samanly harpykly däneler we hoşboý islegil güller, ösümlikler bardyr. Ey insanlar we jynlar, siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Düşündirişi bu ayet bu sürede 31 gedek gaýtalanýar. Bu ýerde siz diýilip ikilik sana yüzlenilýär. Tefsir alımları bunu insanlar ve cinler diýip düşündirýärler. Allah insanı, Adam atanı, bişen toyun ýaly, şan gaty gury palçykdan yaratdy. Jyny jinlaryň atasyny bolsa, oduň ýalkyn saçýan alawyndan yaratdy. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol 2 gün dogorun ve 2 gün bataryň Perwerdigaridir. Düşündirişi tefsir kitaplarını Tomus'ta ve Kış'ta günün doğyan ve yaşayan yerinin ütgeýändigi üçin 2 gün doğar ve 2 gün batar diýilendigi bellenilýär. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol 2 deňizi aktyryp goýberdi. Olar bir-birine gowşarlar. Emma ikisiniň arasynda böwet dik suw gatlygy bardyr. Olar bir-birine gatyşyp bilmezler. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Olaryň ikisinden hünji, dürge merzen çykýar. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Deňizde äpet dağlar ýaly yüzýän uly gämiler hem onunkydyr. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Onnaky ýeriň ýüzündäki hemmeler panydyr. Yok bolup giderler. Emma senin beýiklik we fazly kerem eýeti Perwerdigaryň özü el mydamy baky galar. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat öz isleglerini ondan dileýärler. Ol her gün, her pursat bir iş ýaradyş içindedir. Amala aşyrýandyr. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ey yer ýüzüniň agyrlygy bolan insanlar we jinler, biz siziň hasabyňyzy elbetde sorarys. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ey jinler we insanlar jemałaty, eger asmanlaryň we ýeriň çäginden geçmäge güýjüňiz ýetýän bolsa, hani geçiň bakaly, emma geçip bilmersiňiz. Meger Allah'dan gelen ferman güýç bilen geçip bolar. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Siziň üstüňize oduň tüssesiz alawy we duman iýerler. Size kömek hem edilmez. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Bes asman ýarylyp, eren ýag ýanyp gypgyzyl gülüň reňkini öwürlerine siziň halyňyz nähili bolar? Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol kıyamet gününde insanlardan ve jinlerden günäleri sorulmaz. Hemmelerinin yüz keşpi soruğa yer koymaz. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Günäkärler yüz keşplerinden tanalarlar. Olar maňa saçlarından we ayaklarından tutulyp dowzaha oklanarlar. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Olara ine günäkärleriň ýalan hasaplan dowzahy diýler. Olar ol dowzak bilen gaýnak suwuň arasynda iýjigderli gatnap durarlar. Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Hasap bermek üçin Perwerdigarynyň huzuruna hasapdan gorkýan mümine 2 cennet bardyr. Siz eýsem Perwerdigarynyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? 2 cennetiň hem miweleri we agaçlary bardyr. Siz
Siz eýsem Perwerdigaryňyzyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. İkisinde hem akyp duran iki sany çeşme bardyr. Siz eýsem Perwerdigaryňyň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. İkisinde hem dürli miweler goşa-goşadan bardyr. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Ol jennetliler içlikleri, aşaklary, galyň ýipekli düşeklere ýaslanarlar. İki cennetin hem miwelerini ýolmak ansatdyr. Yerlerinin aşağında bolar. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Ol cennetlerde gawagyny ýan ýoldaşlaryndan başgasyna galdyrmaýan, özlerinden insandan we jyndan hiç kimin eli degmedik hüýrler bardyr. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Ol hüýr gyzlar owadanlykda ýakut we merjan misalydyr. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Ýagşylygyň syýlygy ýagşylyk dälmidir eýsem. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Olar üçin bu ikisinden başga ýene-de iki sany cennet bardyr. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Ol iki cennet göm-gök öwsüp durandyr. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Olaryň ikisinde hem çoğup duran iki sany çeşme bardyr. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Olaryň ikisinde hem miwe, hurma we nar iýmişleri bardyr. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Ol ýerde gowy häsiýetli owadan gyzlar bardyr. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Çadırlarda ýan ýoldaşlary üçin saklanylan hüýrler bardyr. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Olara jenneti boljak ýan ýoldaşlardan öň insandan we jyndan hiç kim eli degen däldir. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Olar ýaşyl ýastyklara we ajaýyp owadan düşeklere ýaslanarlar. Siz eýsem Perwerdigaryň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz. Senin beýiklik we pazlyk kerem es Perwerdigaryň ady ören beýikdir. Sadakallahul azim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Beýik yaradan Allah'ım okumuş olan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevapları sowgat etdik. Awalan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarına, öten geçenlerin Adem atadan ümmetimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ümmetten geçen müminlerin ruhlarına sowgat etdik. İmanlar hemra mekanları cennet-i firdevs olsun. Öten ýeri ýakty imanlar hemra olsun. Bizlere hem Allah sağlagyny Kur'an-ı Kerim'den öwüt nasihat almak, ündep almak, günahlarymyzyň bağışlanmagyny dilemek, muhterem Allah Taala'nın güýjüne, gudratyna, merhemetine sığınýarys. Kul özi bilip bilmän işleýän günahlarymyzy bağışlasyn. Biziň halkymyzy, ümmeti Muhammedi, etaat kim Türkmenistan halkyny ağzı birlige, cebislige ve imana getirsin. Bilelikde, ağzı birlikde zalimi, kuffari bilelikde agdaryp ayırmak, yurdumuzda erkinlik, ulala güçlük döredip bu gowy tanıklayan işleri dünya yüzüne yaymak hem bize müyesser eylesin. Sadakallahul azim. Allahümme inni eselüke imanen daim ve eselüke kalben haşi ve eselüke ilmen nafi ve eselüke kine sadika ve eselüke dinen kayyime ve eselüke afiyete min kulli beleyik ve eselüke temamel afiyek ve eselüke temamel afiyek ve eselüke şükrel afiyek ve eselüke nâlin nas. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme eşkiliz zalimine biz zalimin ve ehricne min beynihim salimin. Amin. Allahu ekber. Allah'ım sen niyetlerimizi bilýän, kalplarımızın içinden geçýänini hem sen özüň bilýän, kalbimizdäki niyetlerimize göre bizi zafere ulaştıracak hem sensin, ýeňişe ulaştıracak hem sensin. Allah'a emanetsin, izleýişler. Görüşýänçek.